Aleykümselam yazgıcı. Kaka tanış ol bu men barja oğlanım. Ne işleyen? Kaka bilen bir diýer realtor bolup işleýär. Ya balanak öňüne aýtdan. Bir öýde iki realtor. Oňuşmaýaňyz, öňüne aýtdan. Oňşort ya şöyle. Oňşort maňana ýa. Men gyýdym bilen käme hal oňşamak. Sen aýagyň näde oňşak? Kaka sen kebap bakan şuryan. Bolýagyň sen akıl satmanda kwartira tap. Biz oňşort kakam arkayn ol. Olaň bu öz adyny, zaýyňda adyň barmy ya saňa kwartirant bolmagyna kwartira tap berenmi? Yo ya şöyle. Önde 5 otoly, evre remontly, tutuş içi elwan boyaly, 2 spalny, 2 kuchnya, 2 balkon, 2 sanuzly. Bet jaýym bar o. Gün tölege edip giýiber. Duruşa çykyp giýibermeli. Aýnatdyň, bahanança. Zaňat oňşort. Yo o jaýda hatırlama. Gyýdyňy ýaşamala. Bolýa men razy, esasat iki kontrol bu iyi. İki juwan mol bak plajasyňyz bolýa. Am şu jaý tanış bolmaly. Bahat 50 gerek. Yo, öňkellik satyldy. Bana 60 wagtlaýar. Kime satdy? Bizde satty. Soň men muny remont etdirdim. Boýagyna gerek diň elwandyr. Indi 60 wagtlaýar. Men şu jaý satyp berem, 5% berem. Nämen prosent o? Saň gyýdy mer otyrdym. 10% bolýar. Bol. Mesele gün muny miýerleýän ýetirden. Satykdan aýsan muny turu talaýyn da bolem. Edilýärdim, ýa-ni kenem bolýar. Siz gürleşin men size çay getireyin. Ýaşy realtor. Aman realtor. Göder realtoryň kakasy. Bir teklip bar. Bir jaý bar, içine remontu tapsym nol. Ýöne ilma boýa çalyp çykýan-a, bu jaýdy diýen bakan aýryp bilýär. Umuman adam şu jaýa giren içine boýa ilma bolsa, şu uýak gidip bilen oşun alýa. Toýdan soň habarlaşarys. Habarlaşyp ondan. Nämen habarlaşmaz o? Oy, toy edýär. Toydan soň. Habarlaşar toýdan soň. Bolýa. Ýene orada aýdan ýaşy realtor. Aman realtor, göderin kakasy.